Gepleýär Azatlyk radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleýijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimizi mikrofon öňünde Maksat Ataýew. ...23 ýanwarda Türkiýede ýaşaýan türkmenistany migrant 32 ýaşly Mary welaýatyna hemişelik ýazgyda duran Rüstem Yusupow Istanbulyň migrasiýa idarasyna tutsak edilýär. Öz sözlerine göre Yusupow Türkmenistanaky maşgala dawalary bilen bagly ýagdaýlardan ugralyp, 2016-njy ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň Türkiýedäki idarasynyň bozgunluk statusyny soraýar. Gurama oňa bu statusy berýär. 2019-njy ýylyň ýanwar aýynyň başynda Türkiýanyň Konstitusiýon sudy Yusupowyň bozgunluk statusyny ýatyrýar. Häzirki wagtda türk häkimetleri onuň ýzyna Türkmenistana deportasiýa edilmek ýagdaýyny seljerýär. Köp sanly Türkmenistany migrant iş gözleginde Türkiýany saýlap barýar. Türkiýe Türkmenistanlylardan 30 gün möhlet üçin wiza talap etmeýär. Yusupowyň soňky duçar bolan ýagdaýy Türkmenistany migrantlaryň Türkiýedäki ýaşaýyş durmuş şertleri barada soraglary ýene dewrgedek gün tertibine getirdi. 31-nji ýanwarda Azatlyk radiosu Türkiýedäki Türkmenistanly işçi migrantlaryň durmuş şertleri, olaryň hukuklarynyň kanun taýdan goraglulugy we beýleki meseleleri barada düýüp Istanbulda ýerleşýän Türk Permit adlı hukuk geňeşdarlyk firmasynyň ýuristi Murat Erşahin hemde Türkiýedäki Türkmenistany migrantlaryň hataryndan aktivist Rozvay bilen söhbetdeş boldy. Erşahin söhbetdeşligiň başyna Türkiýede bozgunlygy ýüz tutmagyň şertleri barada gurrun berdi. Herhangi bir yabancı uluslararası korumaya başvuru yapabilir. Türkiýede ýaşaýan etnik daşary ýurtly, mysal üçin dogduk ýurduny ödüni awanýan ölüm howpuna esaslanyp ýa-da öz ýurduny etnik genosit, etnik uruş barýan bolsa ýa-da zulüm bar bolsa bozgunlygy ýüz tutup biler. Maddi sebäpleri esaslanyp bozgunlygy ýüz tutup bolmaýar. Bozgunlygy ýüz tutýanlaryň arzalary hökman kabul edilýär. Şondan soň türk resmileri we Birleşen Milletler Guramasynyň wekilleri bozgunlygy ýüz tutýan adama öz ýurduny ölüm howpunyň awanýanlygyny ýa-da däldigini öwrenýär diýip Erşahin gurrun berdi. Ülkesinde hayati tehlikesi var mı diye durum araştırılır. Juristin sözlerine göre Türkiýanyň migrasiýa idarasy we Birleşen Milletler Guramasynyň wekilleri bozgunlyk statusy bilen baglylykda oňa ýüz tutýan adamyň dokumentlerini ilik düýme seljerýär. Zerur dokumentler hödürlenilmedik ýagdaýyna bu ret edilýär. Erşahin Rüstem Yusupowyň bu mesele bilen bagly duçar bolan päsgelçiligine üntü çekýär. Rüstem bir türlü kendisini anlatamadı. Tabii ki kendisi. Rüstem öz ýagdaýyny dolu suratlandyryp düşündürip bilmedi. Ol özüni dolu düşündürip bilmän soň Türkiýanyň migrasiýa idarasy Türkmenistana uruşyň ýokdugyny, oňa ölüm howpunyň awanmaýanlygyny, şol sebäpden onuň bozgunlyk statusyny öldürüniň ikrar etmeýänligini, onuň bu statusy eýe däldigini aýdyp onuň bir aýyň içinde Türkiýanyň çägini terk etmegi soraýar, diýip Erşahin aýtdy. Terk edin diye tebligatta bulundu. Juristin sözlerine göre Birleşen Milletler Guramasynyň bozgunlyk boýunça Türkiýedäki idarasynyň adwokatlary Rüstem Yusupowyň ýagdaýy sebäpli Türkiýanyň migrasiýa idarasyna suda berýär. Ýöne olaryň ardasy netijesiz bolýar. Türkmenistanda oňa ölüm howpunyň awanmaýanlygyny aýdyp, migrasiýa idarasy Rüstem'iň Türkiýanyň çägini terk etmegini soraýar. Rüstem hem wagtyny ýurdu terk etmän soň onu deportasiýa etmek barada höküm çykarylýar. Bu wakadan soň juristin sözlerine göre Rüstem ýagdaýdan çykalygy gözlemek üçin kanunaky mümkinçiliklerden peýdalanyp, başga bir etrawyň, ýagny Düzce etrawynyň migrasiýa idarasyna ýüz tutmagy barýar. Ýöne Düzce'de onu tutsak edýärler. Hemde Kocaeli etrawyna ýerleşýän ýygyna gaýtyrmak merkezine uğradylýar we şol ýerdäki deslapky tutsakhanada saklanýar. Sınır dışı işlemi şu anda durdu. Yani sınır dışı işlem yapılmıyor şu anda. Bizim mahkemeye açtığımız davanın sonucu beklenecek. Deportasiýa etmek prosesi häzirki wagtda ýerine ýetirilmeýär. Bu proses doňduruldy diýip Türk Permit hukuk geňeşdarlyk firmasynyň ýol başçysy hemde ýuristi Murat Erşahin aýtdy. Onun sözlerine göre Türkiýede ýaşaýan Türkmenistany migrantlar ýurtda hereket edýän kanuny laýyklykda ýaşaýyş ruhudyny almak üçin hemde Türkiýede kanuny esasda ýaşamak üçin aýratyn köp tagalla edýär. Biz Türk Permit olarak zaten müşterilerimizin %80'i Türkmenistan vatandaşı diyebilirim. Ve biz şunu görüyoruz. Diğer ülkelere göre Türkmenistan vatandaşları Türk Permit'e ýüz tutýan müşterilerin ta 80% diýen ýa Türkmenistanyň raýatlary diýip aýdyp bilerin. Biz bir zada şaýat bolýar, ýagny Türkmenistanyň raýatlary ýaşaýyş ruhudyny almak üçin Türkiýede kanuny esasda ýaşamak üçin has hem erjel hereket edýärler. Olar bu ýerde kanuny esasda ýaşamak isleýär. Olar muňa çäre gözleýär. Türkmenistanyň raýatlary bu meselede ören duýgur diýip Erşahin aýtdy. Onun için de çare arıyorlar.
yasal kalmak için ellerinden gelenleri yapıyorlar tabii ki. Türkmenistan vatandaşı özellikle bu konuda çok duyarlı. Ol Birleşen Milletler Guramasynyň bozgunlary boýunça Türkiýedäki idarasyna ýüz tutýan türkmenistanlar barada gurruna dowam edip, olaryň arzalarynyň agramly böleginiň ret edilýändigini aýtdy. Ben bugüne kadar yaptığım işlemlerde 13 yıldır bu işlemleri yapıyorum ve dedim ki %80'i müşterilerimizin Türkmen. Ben 2 tane Türkmenistan vatandaşını uluslararası korumaya Men 13 ýyldan bäri bu iş bilen meşgullanýaryn. Aýdyşym ýaly bizi ýüz tutýan müşterilerin 80% Türkmenistanyň raýatlary. Şolardan şu wagta çenli BMG bozgunlygy ýüz tutanlaryň arasyna diňe 2 adamy bozgunlyk statusyny berilendigine şaýat boldum. Ýüz tutan beýleki adamlaryň tas 99%-iniň arzalary ret edilýär diýip Erşahyn aýtdy. Diğerlerinin hiçbirisi Türkmenistan'dan gelenlerin diğerlerinin %99'u bu kriterlere uymuyor. Uymadığı zaman da bu sefer göç idaresi genelleme yapıyor. Azatlyk radiosu Türkiýede ýaşaýan türkmenistanly migrantlaryň ýaşaýyş durmuş şertleri, olaryň umumy duçar bolýan ýagdaýlary barada häzirki wagtda Istanbulda ýaşaýan türkmenistanly aktivist migrant Rozway bilen gurrundaş boldy. Onun sözlerine göre häzirki wagtda Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklar türkmenistanlary iş gözlegine Türkiýe barmagy iterýär. Ol özüniň duşan adamlaryny göz öňünde tutup Türkiýe iş gözlegine gelýän türkmenistanlaryň arasyna ozal döwlet edaralaryna işlän adamlara inni ýygy-ýygydan duş gelse bolýanyny aýtdy. Hukuk koruyan edarasında olsun, ozal polisiyede işlep çıkan, medeniyet edarasında olsun veya o hocalık edarasında olsun işlep çıkan adamların haştayda yaşı hatta 60-62 yaş içinde bolurlarım berde gelip işlep yörerler var. Ol Türkmenistanlaryň Türkiýe ýykyn etmekleriniň iň esas sebebi barada öz şahsy garaýşlaryny beýan etdi. Esasen de bu yere gelmelerinin iň esas bir sebeplerinin biri Türkmenistan'da yaşaýyş durmuşyň ykdysady sebäpli kynçylyk görülmesine esaslanıp olaryň alýan haklary we alýan pensiya haklary we zähmet haklary özlerine ýetmeýänligi sebäpli bäri gelmäne başladylar. Rozway Türkiýe iş üçin gelýän türkmenistanlaryň çem gelen işe etmäge mejbur bolýanyny, sebäbi saýlap seçip işe yerleşmegi mümkin däldigini aýtdy. Elbette bäde bir iş seçecek halyň ýok. Elinde bir ýokary hünärli diplomyň bar bolsa Türkiýede resmi ýagdaýda tasdiklady bilseň elbette Türkiýanyň kanunlaryna göre işe kabul edilip bilersiň, işleben bilersiň, emma elindäki resmi namalaryň kabul edilmedik ýagdaýynda da işin agyr bolman, garasy bolman, nämiş bolsa da agyr diýmän, ýeňil diýmän, şonu etmek zorunda galýan ýani. Başga bäde bir çäre ýok bu arada. Onun sözlerine göre Türkmenistan'dan Türkiye iş wadaty bilen adam getirýän türkmenistanly hilegerler var. Olardan äge bolmak gerek. Türkiýe getirilene soňalardan $1000, $1200 möçberde pul talap edip alýarlar var. Mesela $200, $250 şeýdip iş tapyp berjek bolup ýa şeýle iş wagtlary bilen onları getirip 2 aýky, 3 aýky ýa 4-5 aýky hyzmat hakyny özleri öz ýüýlerine urup duran türkmenistanlylar var. Rozway'ın gurrun bermegine göre iş wadaty bilen Türkmenistandan Türkiýe adam getirýän araçlar 2 topara bölünýär. Ol bu barada giňişleýin şeýle diýdi. Ondan daşarıda edil şu ýerde hem şu öňden bäri işläp ýören türkmenler bardy. Olar eýen bäde bir näçe ýyldan bäri işläp ýaşap ýörensiň, bäriň agyny garasyny tanan adamlar bular. Şol sebäpden bular aňadan özleriniň meselem diýeli tanıdık bildiklerini bäri getirýärler, o bäri getirenden soň bular hem edil şular ýaly. Aldy hile ýollary bilen adamlary şeýdip aldap, o duzoklara düşürüp ýörerler deken. Rozway'ın anancına göre Türkiýede odoldan ýaşaýan tanış biliş ýa-da dogun garyndaş bolmazdan Türkiýe diýip ýola çykmagyň hajaty ýok. Esasy şu taýda meselem özüň tanayan bir dogun garyndaşlaryň ýa ýakynlaryň bolmasa, özüň hosarlaryndan biri bolmasa, benim pikirimçe Türkiýe işlejek diýip ýola çykmagy gerek ýok. Gepleşigimiziň şu ýerini 19 ýanwarda YouTube saýtyna jemgyýetçiligi açyk görnüşde goýulan, görnüşinden Türkiýede agyr zähmet bilen meşgullanýan türkmenistanly bir migrantyň çykyşyndan bir böleg eşitdirýäris. Videodan ma'lum bolşuna görä ol Türkiýe iş üçin gelenine ökünýär, ýyldaşlaryna gelmezligi duýdurýar. Eline pil bilen ýer depýär. Gaýtmalar, gaýtmak duram bolugy. Aşgabatyň aeroportuna ýerine gönderin. Gübet gelmem. Ne malardı bu Türkünde gelmem. Gelmem, gübet gelmem. Gaýtma, benim gaýtma. Gaýtmak duram bir çok ýygy koýar ýerine.
Gaýtjak bolup duran bolsa bilt ýok diýip ýygyna uğradyň diýip Türkiýe baranyny ökünýän migrant nalaýar. Munuň bilen bir hatarda Türkmenistanyň migrasiýa gullugynyň käbir raýatlary sebäbini düşündirmezden ýurtdan çykarmaýanlygy barada wagtal habarlar gelip gowuşýar. Türkiýedäki Türkmenistanly aktivist Rozbay şonda Türkiýe iş gözlegine gelýän adamlaryň sanynyň egisilmeýändigine ynanýar. Ol eklenç gözlegine gelýän adamlaryň esasan türkmen howa ýollarynyň gatnawlary bilen Türkiýe gelýändigini aýtdy. Onuň sözlerine görä migrasiýa gullugynyň işgärleri iş gözlegine ýurtdan çykyp barýan adamlar soragy çekýär. Olara käbir soraglary berýär. Eýsem nähili sorag berýär. Muny Rozbay şeýle gurrun berýär. Türkmenistanda işleyen olsan işleyen yerinde hukman suratda indi hazırki dövrde işlemeyen olsan da işleyen diýip bir yerden çıkmak için Türkiye çıkmak için ıstap kalman gerek ya. Rozbay Türkmenistanyň iş gözlegine Türkiýe gelen adamlaryň bir wada täze ýurda uýgunlaşmakda kynçylyk çekýändigini gurrun berdi. Türkiye o zaman gerek görmedik. Olsa täze gelenler bir wada elbette uygulaşyp bilmeýärler. Sebäp diýeninde 4-5-6 ay hatta 1 ýyla çenini gynanyp gezýärler. Sebäp ozalana olarda ayrıcılık yani maşgalasından çağasından ayrılıp enatasından ayrılıp gelen nämesi olarda döreýär. Ondan soňra bärde dilde birazcık kynçylyk çekýärler. Ol Türkmenistanyň we Türkiýedäki döwlet institutlaryny deňeşdirýär. Onuň sözlerine görä Türkmenistanly migrantlar Türkiýanyň döwlet edaralaryna has ynanýar. Ýöne Türkiýede Türkmenistandaky ýaly bir raýatyň başyna iş gelse ona ters jogap bermek diýen da Türkiýanyň bärdik edaralarynyň hiç birisinde ýok. Hukuk goran edarasynyň tut saglyk saklaş edarasy çelli. Rozbaýyň sözlerine görä Türkiýede haýsydyr bir Türkmenistanly işçiniň aýlyk zähmet haky wagtyny berilmedik ýagdaýyna ýa-da migrantlar nähilidir bir hukuk kemsitmelerine duçar bolanyň kanun goraýjy edaralar ýagdaýy bipark garamaýar. Hemen wagtynda wagt ýitirmeden şu wagt olara hem kömek edilýär hem olaryň zähmet haky berilmänisi zähmet hakyny eline alyp berip ol edaranyň özüne şol Türkiýanyň kanunyna görä ruhsatsız işleden üçin ruhsatly bolsa da ruhsatly işledip zähmet hakyny bermänligi sebäpli olara ceza kesilýär Türk kanunyna görä. Ol Türkmenistanly migrantlaryň esasy meşgul bolýan işleri barada şeýle gurrun berdi. Ayar maşgalalar doğrusu esasen üy işleri bilen meşgul bolýarlar. Öýde süpürge işleri, arasaçylyk we çağa seretmek we garry eňelere seretmek ýaly işlerle meşgul bolýarlar. Elbetde erkek maşgalalar guruluşyk işi we çopançylyk we bilmedim owa kojalyk işleri boýunça şeýle işlerde işlemek zorunda galýar. Ondan başga ibarde iş seçendiýsen seçilecek käbir işem yok. Şol işlere tawin olup, yani şol işlere razı olsun, şol işlerde tapılıp, azda kendi hem şol işlerde işlep bilýär. Türk medeniýetine wagtal Türkmenistanly migrantlaryň baş goşýan jinayatlary barada habar berilýär. Rozbay özüne bar bolan maglumatlary esaslanyp Türkiýedäki Türkmenistanlaryň baş goşýan jinayatlaryna gynanç bilen ünsü çekdi. Şeýle jinayatlar Türkiýede türkmenlere garşy umumy negativ jemgyýetçilik pikiriniň döremegine getirýär. Haly mesele Türkmenistanyň erkek raýatlary şu makal Türkiýede artyk diňe uruşmak ýa adam öldürmek bilen del narkotik cisimler bilen ele düşýän Türkmenistanlar bar. Ondan daşary hatda yarak söwdasy bilen ýoksa da daşary ýolda kaçıp geçmek ýaly jenaýat işlerinde ele düşen Türkmenistanlar dogry kän. Azatlyk radiosu geçen dekabr aýynda Türkiýeden Türkmenistana dolanan bir migrantyň Aşgabatyň aeroportuna türkmen güýç gullukları tarapyndan soragy çekilişi barada 24-nji ýanwarda habar berdi. Oňa görä Istanbuldan Aşgabada ýany bilen sowgatluk dini mazmunly kitap alyp baran Türkmenistany denan aeroportda häkimetler tarapyndan 24 sagatlap soragy çekildi. Howpsuzlyk gulluklarını migrantyň ýanyndan çykan dini mazmunly kitaplar gyzyklandyrdy. Eýsem Türkmenistanly migrantlar Türkiýede has hem dinar meýilleri baş goşýarmy? Rozbay munyň beýle däldigini aýdýar. Onuň sözlerine görä Türkmenistanlar dine o diýen ýykyn etmeýär. Türkmenistanlar bu dini arada Türkiýede olar ýaly dini içerisinde ýykylyp duran halk däl. Ol epes wagt Türkiýede işläp gazanç edip belli mösberdi. Özüne zerur maliýe serişdelerini toplanan Türkmenistanlaryň ýygyna Türkmenistany dolanyny bilen wagtyň geçmegi bilen ýene-de ýygyna Türkiýe dolanmaga istek bildirýändigini aýdýar. Öz istebilen izne dolanmayan diyen adam yok. Mesela şu bärden şol özüne gerek pul jagazlarını alıp Ankara gidenden sonra indi men gelecek derdiysem uzağı bira 2 ayın içerisinde telefon edip ben näde barıp bilsem näde barsam keşke gelmesem de gelenme pişman oldum deyip sıran raýatlarymız gatyken. Olar her iş edip hesap edip yine bäri Türkiýe gelmen maksadında olar.